Eziz Türkmen radio diňleýjiler, gördüňiz ýanak mana bizler Magtymguly şahyrymyzyň e, ziýaratgähine geldik. Şumat maýda-maýda ýanyna dogry gidýär. Ama görüyorsunuz daş töweregine her tamça gowy şekilde gurşalypdyr. E, bu ýerde e, mundan ýagşy-da bolmaz. Çünki daş töweregi çöl neme boldugy üçin muny has bir zähmet bilen gurşalypdyr diýerler. E, siziň adyňyz näme tek? Men Hajymyrat. Ýazmyrat aga bu näçe ýyldyr bu neme bar? Bu ziýaratgäh bar. Şu ziýaratgäh ýerden taryh radioga Magtymguly şa üstada şu ölenden üstada jaýlaýanlar. Üstada jaýlaýanlar ondan da soňra bir bir kabyrçylygyň özi bardy. Geldi döwlet gelip üstada şoňa bir saýban goýdy, zat etdi. Sejek goýup başyna. Onam geldiler üstada Zarlardan çürim çelege zat oturmana marasimlerden çürim bir zat biletler dogurladylar. Namazhana var, o taýda mesjit salyp berdiler, hal etdiler. O misafirler hatta zarla oturmadan çürim çelege zatlar var. Şular geçip durlar. Ýerlere hem köp zähmet çekilipdir. Bu ýerde bular ýaly ýeriň zaryň bolmasy. Bu ýerde bir abadançylyk taplar. Ol ýerinde ýaňy ýawaş ýawaş bakalım. Köp ýigitler gelip geçdi jahandan, Niýetine görä ykbal bolmady. Gerdişi kej gahba pelek elinden, Ertire şat bolan öýlän gülmedi. Günde kepen biçer bu ajal haýýat, Bir beladyr, hiç gutarmaz bu seýýat, Pelle-pelle aşak düşer adamzat. Bu gün gördügimiz ertä galmady. Nesihatym diňle eşit bu sözi, Bir dikişhanadyr dünýäniň ýüzi. Ajal ýetip adam ýumulsa gözi, Göýä bu dünýaga geldi gelmedi. Humaýun gorugyn saldyran Harun, Dünýäni dört bölen hany Fereýdun. 40 şäheri gyzyldan dolduran Harun, Gözi gumdan doldy puldan dolmady. Magtymguly Haýry han her ýana bakar, Bu ne gudrat işdir suwdan ot çykar. Ýagşy oguldan rahmet arygy akar, Länet kerde ogul boldy bolmady. Bu ýerde şu ak tokaýyň gabrystanlygy ekende şu ýeri. Ak tokaý gabrystanlygy ekeni Magtymguly şahyrymyzyň hem e, ziýaretgähi şu ýerde ekende. Şu ýerde ekeni. Ama bu ýerler biraz gurşalypdyr ama bu taraplar görýärsiňiz gabrystanlyk. Bu ýerde Turay Bir metjidem bar ekeni. Bir metjide bar bir içine de bar göreli. Şimdi Magtymguly şahyrymyzyň ziýaretgähiniň gapdalynda metjidem gurşalypdyr-da gelenler namaz mahalynda zatynda gijä galmasyn metjide gelip okysyn diýip. Türkmeniň öýi ýana edip gurşapdyrlar. Gelýärler, diňleşip barýarka, olam köp gelýärler. Marasim Burcu doğdu bolýar. Ordu beşmi? Eýranyň Burcu ordu beş. Her ýyl bolýar. Her ýyl. Maýda maýda gidip barýas. Bu ýerde bir tozan turupdyr. Turay. Nar lacı su.